Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men Allam Rahim, Azatlyk radiosynyň godalky alyp barjaty redaktory. Bugun 2020-nji ýylyň 2-nji iýuly. Görüşüňiz ýaly men bu gedekki gepleşigi soraw jogap diýip atlandyrdym. Sebäbi dinleyijilerimizden kommentariýalar üstünden, hat üstünden sorawlar gelip goşýarda. Men şolaryň bir möhüm reaklaryny jemläp berek, şolara şol sorawlara jogap berip ýörüýte bir gepleşik taýýarlamagy makul bildim. Awa bu gepleşikleri men geljekde de dowam etdirelim. Şol soraw jogap gepleşigini, awa şu gepleşik ana şoň birinji bölümi. Şoň üçin özüňizde bir birinjilik edýän meseleler barada sorawlaryňyzy bermeňiz men haýyş edýän. Awa başardymdan men olara jogap berjek bolaryn. Eger men jogap bermegi başarmasam bileleşip jogap tapjak bolar. Umumyň bu prosesiň özi möhüm proses. Ondaşyndan bir original pikirler ýa-da ideýalar ýa-da dinleyijilerimizden barda. Şolaryň ýaýan hatlaryndan men käbir bölekleri men okap bermekçi, şolary bilen siz bilen paýlaşmakçy. Men şu günkü gepleşigi bana özüni Sherlock Holmes diýip anonim atlandyran bir dinlejimizin hatyndan bir bölek okap başlamakçy. Awa bunu illeşimiz şu Türkmenistana näme üçin siýasy özgörüşliklerin bolmaýanlygynyň sebäbi barada öz garaşyny ýazypdyrda. Nukuzanamal şeýle diýär. Ilim bilim ýok ýerinde zat ötermi, ömründe ýeke normalny kitap okan ýoga aňyrdy Türkmenistanda. Ýetathanam ýaşlaň içinde. Siýasatyň nähili urlary bar. Iň ýöne koýda şol. Ýöne şonuň bilen ok köp kişi. Prawy, lewy diýilýän düşünjeler we beýlekleri. Türkmene bir zat etdiýsen, Hudaýyň özi gorar diýip gedi berer. Iň halaýan sözlerem buňa da şükür etmeli diýen söz. Başta bulara iň ýöne koýdatlary öwretmeli. Meselem şundan başlamaly. Bir ýerde ýangyn başlasa, ýanganyň başlamagyna sebäp bolan zat Hudaý däl, başga zat diýip düşündirmeli. Ýangany öçürýänem Hudaý däl, ýangyn söndürjiler ýa-da ýangyn ýanmana zat guturandan soň öz-özü öçýär diýip düşündirmeli. Krizis başlansa, Hudaýyň başladan krizisi däl, ýurtdaky nadan ekonomistler, nadan hökümet we nadan kararly sebäpli başlaýar. Krizisten çıkarjagam Hudaý däl, ekonomik reformalar, dogry çözgütler diýip düşündirmeli diýip illeşimi öz garaşyny ýazypdyr. Awa bu garaşy bilen alalaşmanamalar ýöne nähilim bolsa pikirlenmäge bir esas barda. Ana men şoň üçin paýlaşmak üçin men siz bilen size okap berdim. Öz garaşyňyzam şu mesele barada ýazyp bilersiňiz. Awa indi sorawlara geçsek, özüni murat diýip atlandyran bir inha illeşimiz şeýle soraw berýär. Bizde henüz agdy birlik ýok. Her kimden bir ses çykýan. Diýmek bilen şu daşary ýurtlarda iş alyp barýan opozisiýonерler gödüňe tutýar düşünýänler. Biziň beýdip ýörüşimizde ýurdumyzda häzirkisinden hem beter haramzada gelýänmese, siz nähili pikir edýäňiz şu arada diýip sorawyny beripdir. Indi şolar ýaly sorawlar başga da bar, näkäbir illeşlenme daýýada soraýa näme üçin daşary ýurtda iş alyp barýan opozisiýonерler bileleşip bir güýçli bir gurama döretmegiň ýerine şunu ýaly üzüňe iş alyp barýarlar aýry-aýry bolup. Näme üçin bileleşip hereket edeňiz ok diýip soraw berýärler da. Şolary men bir zat düşündirjek bolýan, şu soraw berýän illeşlenmeden. Şu ýakyn perspektiwadaky maksada gedek gelenler. Biziň barýymyz bir şüküre tüýküren adamlar. O maksat nämeden barat? O maksat şol Türkmenistana ýol başçylyk edip oturan häzirki hökümet, häzirki prezidenti, diktatory häkimetlerini gidirmek, şoň rejimini gidirmek, ondan başardygymyzdan Türkmenistanyň içine baryp şu prosese, demokratik proseslere ýardam etmek. Ine şu meselede umumyň biziň garaşymyz bir. Ýöne elbetde aramyzda gara-garga ýaly gargyldaýanlar barda şu işe päsgelçilik berjek bolup, özlerini opozisiýonерler diýip atlandyrýan bolsalar, şu işe nähili moda başardyklaryny päsgelçilik bolýan iki şahsiýetler bar. Onuň bilýänsiňiz men kimleri gödüňe tutýanymy, men hususanam şol geldi käri edip Anatur Hajyf ýaly şahsiýetleri gödüňe tutýanlar. Indi şolara hasaba almanyňda umumyň ýakyn perspektiwadaky meselede biziň garaşlarymyz bir. Ýöne indi şu Türkmenistanyň içine barlan ýagdaýynda siýasy sistemany nähili gurnamaly.
siyasi prosesleri nähili alyp barmaly, ykdysadyýaty nähili gurnamaly, onu nähili alyp barmaly. Ana şolar ýaly meselelere gedek gelenler. Onu gynansak da bizde bir umumy düşünje ýok. Awa bizim düşünjelerimiz, bizim garaşlarymyz tapawutlanýar. Ana şoň üçin hem şo sebäplem bizde bir belli bir guramaň başyna baryp şonu şu anky birleşip bolany. Ýöne muňa da bir gaty bir negativ ýagdaý, bir erwet ýagdaý hökmünde baha bermeýär. Bulam tebigi proses. Näme üçin? Ine bir aýdýatsa geljekde Türkmenistanda köp parçalyk sistematy bolmaly ýa-da. Bu köp parçalyk diýilýän zadyň özü näme? Şu köp parçalyk diýilýän zadyň özü, şol her bir partiýaň öz ideologiýasy bar. Her bir partiýaň liderleriniň, şoň aktivistleriniň şol siyasi sistemany nähili gurnamaly, şol nähili alyp barmaly. Ana şu meseleler barada öz original garaşlary bar, öz original ideologiýasy bar. Şoň esasynda ana şu partiýalar ýürüýär. Ondan ine şu partiýalar, şoň liderleri şu öz aýdýanlaryny dogry hasaplaýan bolsalar, ana şonu halka düşündirmegi başarmaly, şonu anandyrmagy başarmaly. Ana saýlawlara gedek gelende, saýlawlarda ana hersi öz platformasy bilen, siyasi platformasy bilen çykyş edip, şoň netijesinde şu halky anandyran ýagdaýynda, şu saýlawçylary anandyryp bilen ýagdaýynda, belli bir prosentiýa salyp bilen ýagdaýynda şolar onuň parlamente girip bilýärler. Ana şol demokratiýanyň hakyky ýüzü, ana demokratik sistema şolar ýaly prinsipleň esasynda döredilýär, gurnulýar. Şoň üçin şu hemme opozisiýon partiýaň ýa guramalaryň wekillerini birleşdirjek bolup şoňa çagyryş edip durmak diýjek bolýanlar, esasy edilmeli iş edilenden soň, ondan o meseleň özü çözülýär. Indi haýsy meselelerde bizim aramyzda oňşukçylyk ýa belli bir garaşyň ýokdugy barada mesele de bar. Haýsy meselelerde bizim garaşymyz tapawutlanýar. Näme üçin tapawutlanýar? Biz näme üçin şo meselelerde alalaşyp gelip bilemok? Ana bu barada men aýratyn gepleşikde durup geçmekdik. Men geljekde gepleşigim ine iminler şu tema bagyşlanar. O gepleşigim men Haramdagdan soňky Türkmenistany ibadatlandyrmakçy. Ýöne şu meseleni men häzir edil şu gepleşikde men golgap biljekkä giňişleýin, sebäbi onu sorawlara ýa-da jogap bermäge wagt aljaklar. Indiki sorawda näme diýär? İngilizceden bilen özüni house anonymatlandyran bir illeşimi şeýle soraw berýär-de. Ine häkimet ýykylmana başlady. Şu gidişine gitse näçe wagt gerek bolarka ýykmak üçin. Eger özü agdarylmasa häkimeti näde ýykyp bolar diýip soraw berýär-de. Ine şu taýda da bir düşünmeli bir zat bar-da. Häkimet öz-özünden agdarlar diýip garaşyp oturan dinleýijilerimiz bar-da. Şu düýbünden näde dogry garaş. Sebäbi özü milletin häkimetden elçekýän diktator ýok. Diktatorskiy rejimler hem ýok-da. Şolary diňe mejbur edilen ýagdaýynda şolar gidip bilýär-de. Indi aýdaly eger öz-özünden gitmese diýär-de şonu näde agdaryp bolar diýär. Men bu barada da geçen kepleşikde de men durup geçdim-de. Şonu agdarjak güýç, şonu gidirmäge mejbur etjek güýç halk. Ol güýjem esasan içinden döremeli. Indi häzir proses bine daşarda gidip otyr. Indi bu prosesiň öňüni aljak güýç ýok. Oňa söz ýok. Ine piketler geçirilipdi, demonstrasiýalar geçirilipdi. Ine proses indi diňe güýçlenmek bilen bolupdy. Ýöne şu proses edir şu görnüşde bolmasa da başgarak görnüşde ýurdun içinde başlanmaly. Şu ýurdun içine yetmeli şu proses. Onu gurnap alyp şunu sistemalaryň alyp barjak, şunu şu güýçleri jewitleşdirip, şunu guramaçylykly ýola goýjak adamlar ýurdun içinde döremeli. Şu döremedigen bolsa da şundan baryp şunu edebiljek adamlar bolmaly. Ana diňe şolar ýaly guramaçylykly siyasi işler ýola goýulan ýagdaýynda diktator gidirip bolýar. Batyş görkezip, şol milletin gider diýip garaşmaly. Eger şonu häzir gidiräýseler, mana aýdaly ine şu pastapojurluklaryň üstatçylyk, şunýal batyşlar, halkara batyşlar güýçlenen ýagdaýynda bunu elbetde gidirip bilerler, arkasynda durýan güýçler. Awraýdan gaty gaçan ýagdaýynda. Ýöne şondan soňam ýagdaý ütgär diýip garaşmaly. Sebäbi şoň arkasynda duran güýçler ýene şolar ýaly marionetlerini getirip goýarlar. Şoň ýerine ansaply adam gelmese sebäbi ansaply adam gelen ýagdaýynda bular ýaly pastapojurluklaryň diktaturan bolmagyna ýol bermedi. Ýöne buňa arasynda duran güýçler
Olar adalatly iş alyp barjak güýçler däl. Ana şoňa düşünmeli. Ýöňül bilen. Indi şuň bilen baglanşykly ýene bir diňlejimiz sora berýär-de. Näme üçin güýçlenji organ güýçleri şunu agdaryp bilen oklar. Olardaky işgärler göräýmäne samsyk adamlara däl. Prezidentiň arkasyndan pıça vurjak adamlar. Ýöne näme üçin dilleşip şunu agdaran oklar. Baryr öýleriniň türmäge gitjeklerinden bogu bilerler. Olar diýip ýa-da bir sora berýär-de, bir illeşimi. Güýçlenji organyň işgärleri indi şunu jebetleşip şunu aýyrmaly bolsa öýüňiz pikir edip görüň-de. Näme üçin halk agda bir hereket edip bilen ok. Şunu agdarmak. Onu edip organ işgärleri agdaryny birikdirip bilsin. Olar nerden gelen adamlar? Olar halkdan gelen adamlar. Halkda bar bolan gorkuy organ işgärlerinde ýokdur diýýär. Elbetde bar. Ödem olarda has uly gorku bar. Diýär olar wezipeler dökýürler. Onsoň olan bir her bir etjek hereketi barada habar berjek bolup duran adamlar bar o taýda. Onuň nädip ol aýdaly şuňa ýigrenç duýgusyny duýan adamlaram, işgärlerim bar bolanlar. Nädip pikirlerini paýlaşmaly, beýleki işgärlerini nädip ýüreklerini ananmaly, pikirlerini ananmaly. O taýda ul gaýt gorkuň derejeti hasam bolar. Şoňa düşünün. Olara da düşünüp bolýar. Ýöne şolaň bir etjek ýardam wada oňy işi wada edip biläjek zady bar. Haçanda iş gazda gelip halk içinden galyp başlan ýagdaýynda. Ýokardanam bu haram dagdanam görkezme gelse halkyň şunýal galkynyşyny basyp ýatyrmaly. Ana şo ýagdaýda şol organ işgärler, güýçlenji organlar şoň buýrugyny ýerine ýetirmeliler. Halkyň tarapyna geçip, şu galkynyp barýan güýjüň tarapyna geçip, şoň agdarylmagyna ýardam etmeli. Ana şo taýda olan uly rolany biljek ýagdaýlary bar, mümkinçilikleri bar. Ana organ işgärlerine gerek gelen. Indi ýene bir diňlejimiz sora berýär. Aýdary häkimet agdaryly, ýurt düzeli, planlar başa bardy. Şondan soň lüstrasiýa bolarmy diýip sora berýär-de. Indi şu taýda şol lüstrasiýa terminini düşündirmeli men makul bilýän. Sebäbi illeşlerimiziň köpüsinden bunu bilmeýän bolmagym mümkin. Bu lüstrasiýa termininiň manasyny. Lüstrasiýa diýilen söýdüň özi latin söz. Lüstrasiýon diýen sözden emele gelýär. Bu proses gadymy Rim imperiýasy döwründe şu prosesiň özi, şu lüstrasiýa prosesiniň özi boluşly amal aşyrylýan eken şol bir häkimet gidip ýerine täze häkimet gelende, siyasi häkimet ýerine gelende aýdaly bir monark ýerine täze monark gelende şonu görüýte gurbanlyk şäriatine geçirýän ekenler de jandarlar gurbanlyk berip şol ol näme üçin geçirilýän eken? Bira şol edilen günälerden arasalynmak üçin, şol häkimetiň eden günälerinden taplanmak üçin hem şol işin geljekki işin oňyň ýol almak üçin geçirilýän eken şol gurbanlyk şäherleri. Ana şo şäherede lüstrasiýa diýip atlanyrylýan eken. Ýöne orta asyrlarda ýa bu lüstrasiýa diýilen düşünjäň özi şäheräň özi prinsipiň özi bir näme başga häsiýete eýe bolýar. Şol ýa taplanmak we ýa özüňi taplamak diýilýän zat häkimeti arasalamak günälerden diýilýän zat şol odolky häkimetiň wekillerini ýerlemek, şolary tutmak, şolary jeda bermek görnüşine eýe bolýar, ýa lüstrasiýa şäherleri. Şoň ýaly ne orta asyrlarda bir häkimet agdarylandan soň güýçlenip, şoň ýöňkü häkimetiň wekillerini birinciden näme işe alan oklar. Üstesinde yankılara şähere berýärler, jeda berýärler, köpçülikliň jeda şäheretine burunap, şuň ýaly illüstrasiýa şäheretini amal aşyrýan ekenler-de. Indi soň ýöne häzirki zamanda ol nehaz sivilizleriň görnüşde eýe bolup başlady. Illüstrasiýa şäheretini mysal bir ýakyn tarihden mysal getirsek, ýani aýdaly Pinochet ýaly diktatorlaryna Çilide gidenden soň häkimetden şonu gollan adamlary soň iş alan oklar. Häkimet işini, hökümet işlerini alan oklar. Olaň köpüsi türmäde batdylar. Ýa-da aýdalyn faşistik Germaniýada faşistik rejim aradan gidenden soň 2-nji jahan uruşundan soň faşistler häkimetden çetleşdirmege däl olary tutsak edip olary jeda berdiler, jogapkärçilige çekdiler. Şolar gaçyp gidilenden bolsalar şolary tutup henidem şolary jogapkärçilige çekmek, jenaýat jogapkärçilige çekmek prosesi dowam edýär. Ene şolam lüstrasiýaň bir görnüşi. Aýdaly ýa-da kommunistik
rejim yıkılandan soň käbir ýurtlarda Kommunistik partiýany gadagan etmek ýaly şäherler ýola goýuldy. Ukrainada, aýdyly Polşada, olar sosialistik kommunistik ýurtlarda da şol ýaly şäherler görülýär. Şol kommunistlere bagşlanyp dikilen ýadygarlyklar ýykmak, şolan bir illüstrasiýaň bir görnüşi. Şu häkimiýeti el alan täze güýçler şu odalky häkimiýetiň wekillerini idaralamak, hem şolaryň ideologiýasyny aradan aýyrmak ýaly şäherlerle meşgullanýarda. Şu illüstrasiýaň bir görnüşi. Inni şu tora berýän illeşme aýdýarda, şolar ýaly şäherler Türkmenistanyna ýola goýulurmy diýip tora berýär. Men öz şahsy pikirimi aýtsam da, şol illüstrasiýa belli bir derejede ýola goýulmaly Türkmenistanda da. Näme üçin? Sebäbi häzirki jinayetçi rejimiň jinayetçilik işine goşulyp oturan adamlar bar. Gönlün ýa gaýtaklaýyn. Ana şolar ýaly adamlaryň eden işlerini üstläçilmeli. Eger şolar hakykatdan jinayetçilige gatşan bolsalar, olar jinayet jogapkärçiligine çekilmeli. Indi buň daşyndan jinayete goşulman, ideologik taýdan, moral taýdan şoňa ýardam beren bolsa, hakkylaryny tallap, dini hadım diýip özlerini atlandyryp oturan adamdan şuň haramdan alyp barýan işini gollap, biziň çöregimizden bar, biziň unumyzdan bar. Hemmedat bol diýip ýalan göre bile ýalan sözläp oturan jarşylar bar da, ideologik jarşylar. Ana şolar moral taýdan jinayet edip oturýarlar. Ana şolary moral temmi berilmeli. Beýdimek bilen men näme goýdum tutýan. Şol adamlar geljekde şol adamlaryň atlary aýan edilmeli, şolaryň eden işleri ýankyýaly dine garşy, imana garşy, moral prinsiplere garşy eden moral jinayetçiligi bar da. Ana şolar agdalmaly. Şolar aýan edilmeli, şolaryň atlary tutulmaly. Goý bilsinler geljekde şolar ýaly haram işi, şolar ýaly jinayetçilige de oturan häkimiýete moral taýdan gollug bermeli däligini düşünsinler. Ana şoň üçin bolmana sapa galynmak üçin taryh sapa üçin edilmeli şolar. Inniki soraw dinlejimiz inniki sorawda şeýle soraw berýär. Şu Berdimuhammedow ýurdu dolandyrýany meňden, ýurdu başga mafiýalar dolandyrýan bolaýmasyn, siz nähil pikirde diýip soraw berýär. Ine şolar ýaly soraw ýene bir dinlejimiz beripdir. Onda da Orsiýedy mysal getirip şeýle diýär-de, onu Orsiýet Federasiýasy Amerikan koloniýasy diýen gurrunlar bar. Biz hem bir koloniýa döwleti dälmikak? Konstitusiýamyzy gowulýan bolsaňyz, şu zatlar barada pikiriňizi aýdaýsyňyz diýip soraw beripdir. Men bu barada geçen gepleşiklemeňem birinde agda durup geçipdim da, şu Merkez Banky mysal getirdim da, Orsiýedyň hem Türkmenistanyň hem başga da käbir ýurtlaryň da. Şu taýda görüşüňiz ýaly şu ýurtlaryň maliýe siýasatyny hem ýanky finansawy siýasatyny alyp barýan ýetädi gurama bar. Maliýe siýasatyny hem ykdysady siýasatyny alyp barýan ýetädi gurama organ Merkez Bank bolup durda. Şol Merkez Bankyň Orsiýedyň bankynyň ýa Türkmenistanyň hem köp sanly beýleki ýurtlaryň kime degişlidigi baradaky maglumat el ýeterli däl. Indi şo diýmek näme diýmek? Şol konstitusiýada da görkezlen, ýuridik organ diýip görkezlen. Emma şo ýuridik organ bolsa, şo Merkez Bank, şo bir ýerde ýuridiski reýestrde hasap alınmaly, registrasiýadan geçmeli, şoň uçurdyjylyk kim, şoň eýesi kim, şo maglumatlar el ýeterli bolmaly. Emma gynaňtak da şu maglumatlary şoň aňyrsynda duran güýçler gizleýär. Şonu tuğda ýütutup Orsiýetden şonu biljek bolan adamlar, raýatlar barlar, şonu bilen oklarda. Indi şoňa öýde näme aňladýar? Şoňa öýde şolara diýmek gizleri ýaly bir zat bar, bir esas bar. Şoňa sebäbi bar, näme üçin? Diýmek şoň aňyrsynda duran güýçler, şoňa eýelik edýän güýçler, şo Merkez Banklary eýelik edýän güýçler, şo ýurdu dolandyrýan güýçler bolmaly. Şoň üçin şo maglumatlar gizlenýär. Indi konstitusiýany gowulýan bolsaňyz diýip soraýar-da illeşmek. Konstitusiýanyň özüni ol hemme zat gulala gulluk edilip görkezlen ýazylan. O konstitusiýada ýazylan zat ondan soň ol garaşsyz ýurt, öýdügi tiýarly ýurt diýip ýazylýar da. Emma
ýadylan zat bir zat, praktikada edilýän iş başga da. Şoň üçin hemme ýadylan zat ýöne hakykatdan kanuny laýyk gelip duran zatdyr diýip düşünmän. Ol köplen şol ýadylan zatdan aňyrtynda edilýän praktiki iş şoňa gawat edilýärmi? Ana şol esasy mesele bolup dur. Ana şonu gawat gelmeýän köp zatlar bar praktikada. Ine şu mesele bilen baglanşykly ýene bir dinleýijimiz soraw berýär-de, bir öýdürüşlik soraw berýär. Ine Jadan we Hramov ýaly adamlar Türkmenistanda nirden peýda boldular? Näme üçin olar Berdimuhammedowy prezidentin wezipesini ornuna geçirdiler? Eger olar öleýän ýagdaýynda Türkmenistan düzelermi diýip soraw berýär-de. Ine bir sorawyň içinde bir näçe soraw bar-da şu taýda. Jadan we Hramov ýaly şahsiýetler nirden peýda boldular diýär-de. Bular bir gökden düşen adamlar değil, bular şu Sovet döwründe şu Aleksandr Jadan Türkmenistanda doglan adam. Men bilişime göre Aşgabatda doglup Aşgabatda öňe besen Valeri Hramov, Viktor Hramov ol Çerjowda doglan. Bilişime göre 1946-njy ýylda doglan bolmaly. Ondan şol 60-njy ýyllarda da Daşkendiň Politexnikiski institutuny guturup ýene Türkmenistana dolanyp gelip on Türk telefon aragatnaşyk ulgamyny işläp, şoňam Aşgabatyň telefon aragatnaşyk sistemasyna şu taýda aragatnaşyk edarasyna ýol başy bolýar. Şoňam 70-nji ýyllaryň ortalarynda da ony Niýazow, Saparmurat Niýazow ony işe çekýär öýde ýanyna. Şu taýda soraw ýa-da çykýar. Şonu Niýazowyň öýde görüp öýde işe çekipdirmi ýa-da ol Moskwa tarapyndan bellenen adam Sowet döwründe. Sovet zamanında bir siýasat bardy da. Şol eger respublikalaryň liderleri, hatda oblastdan ýol başçylary etniki milletiň wekili bolsa da yerli etniki milletiň wekili bolsa şoňa hökman ors tilli ornwasar, ors tilli kömekçiler bellemek siýasaty bardy. Moskwadan amal aşyrylýar. Indi şol Jadan ýaly ýa Hramov ýaly adamlar şol respublikaň ýol başçylygynyň kömekçileriniň wezipelerini eýelemegem şol Moskwa tarapyndan amal aşyrylandyr diýen pikir bar da. Men özüm belli bir derejede şeýle pikir edýän. Ýönünni Sowet Soýuzy darganyndan soň olaryň öz orunlaryny saklap kaldylar da, hiç ýere gitmediler. Inni olaryň arkasynda kim bardyr? Ine olar aýdaly Moskwa tarapyndan merkezden dolandyrylýardy Sowet häkimiyeti ýyllarynda respublikalar. Inni Sowet Soýuzy darganyndan soň inni bular ýaly adamlaryň arkasynda kim dur? Bu çorny gara kardinallar diýip atlandyrylýanlar. Ne bu aýratyn mesele. Ne bu taýda aýdar ýaly zatlar kän, bu barada da men geljekde ýörüýte bir gepleşik etmekçi ýöne şu bir zada düşünmeliler. Şol Jadan ýa Hramov ýaly adamlar ýurdu dolandyrmaklar, şolaryň arkalaryny haýsydyr bir uly güýçlere diremeli. Şu diremän öz başda kereke jetjek bolsalar, şolar bir güne motivlenekler şol ýurduň içinde. Prezidentiň üstünden agalyk edip. Diýmek şolara arka durýan, şolaryň arkasynda durýan güýçler transnasional maliýe guramalary üstesine Azrail ýaly ýurtlar bolup biler. Gunwatar Anglo-Sakson ýurtlarynyň täsiri bolup biler. Bu hakda gururum ýok. Orsiýediň hem täsiri bolup biler. Ýönünni daşyndan teretseň hökümetiň häzir kalyp barýan siýasatynda bir Orsiýede tarapdar, Orsiýediň tarapyny tutup bir aýratyn çykyş eden ok, ýa Gunwatar ýurtlary bilen bir aýratyn hyzmatdaşlyk edip baran ok, daşyndan göräýmäge da. Şoň ýaly gizliň kartlaryny gizliň taklap olar oýnaýarlar da. Şoň üçin eger ýakyndan tyn etseň da, ýakyndan tyn edilen ýagdaýynda, ine şolaryň edýän paspazurlyklary bar, daşaryk pul çykaryp adet, millionlarça dollar pul çykaryp atýar. Näme üçin şolaryň öňüne alan oklar? Näme Gunwatar ýurtlary bilen okmy şolaryň edýän ogurlyklaryny? Bulan schemalaryny elbetde bilýärler. Emma bilip hem şolara garşy hiç ýeri çäre görmeýän bolsalar, diýmek şol güýçler, ýani Türkmenistan dolandyryp oturan güýçler şondan peýda bolýar birinjiden, ikinciden hem şoňa ýol berýär. Ana bu ýanky ýumogyň ujuny nirden gözlemeli? Nähili işlerde, praktiki işlerde gözlemeli? Şu mesele bilen baglanşykda ýene bir dinleýijimiz soraw beripdir da. Aýdaly ogurlanan pullaryň üst açyly diýeli. Ýöne bu pullaryň hemmesi ýaly
daşary ýurtlarda. Olardan halka näme peýda bar? Indi birinciden ýanky biz hemalaryň üstüne açmaklykda uly iş bar da. Indi soňky wagtlaryň sapar yklymy şu alyp barýan iş, şurda alyp barýan işlerine men dogry maýdaýyn, ýokary baha berýän. Ene spesialistleri öz ýanky şu işe çekip köp zatlaryna üstüne açyp diýer, ene maglumat berip otyr. Ýönünni şu taýda ýanky soraw ýa-da çykýar, indi bolýan şu zatlaryň üstü açylýar. Ýöne şu zatlaryň üstü açylandan soň şoňa çäre görüp boljakmy, şo pullary ýurdun içine getirip boljakmy ýygyna. Bu getirilýän ýagdaýynda ol nähil ulanjak. Ine bular ulu soraw bolupdy. Ýönünni şu taýda esasy kynçylyk nämede ýüze çykyp biler. Ine şolar ýaly uğurluklaryň üstü açylaýanda şu taýda günwatar ýurtlar tarapyndan hem bökmençlikle döredilip durda. Ine muňa da men mysal getirip biljek. Ine orsiýetden çykarylýan käbir bir kanun pullaryň üstüne açyp opposision orsiýetiň opposision aktivistleri, guramalarına iş alyp barýarlar. Ine şolaryň biri ýaňy ýakynda Aleksey Navalny, opposision liderleriň biri ýürüýte gepleşik edip şu arada şeýle diýýär. Ýanky ýurtdan daşyna çykarylan galp pullaryň üstüne açýarlar, soňam Şwitsariýada açylýar. Soňam şu Şwitsariýanyň prokuraturasynda ýütüpdirler. Dana şoňa çäre görüň diýip. Şonu nähil jogap alýar. Şunu diňläp görüň şu taýda näme diýär Aleksey Navalny. Артём Чайка, ему тогда было 25 лет, и он был сыном прокурора. Он приезжает в Швейцарию, он привозит с собой несколько миллионов долларов, он учреждает фирмы, он покупает недвижимость, он деньги заносит и хранит их на банковских счетах в Швейцарии. Идите попробуйте, пожалуйста, открыть банковский счет где-нибудь за границей и положить туда, я не знаю, 100 тысяч долларов. Вы скажете, вы с ума сошли. Объясните, пожалуйста, где вы взяли эти 100 тысяч долларов? А там сын прокурора миллионы долларов, молодой парень все скупает, и швейцарцы не задают никаких вопросов. И мы, конечно, потирая руки, 8 декабря 2015 года пишем жалобу, огромную, красивую, восхитительную жалобу в прокуратуру Швейцарии. А 28 марта, спустя несколько месяцев, выясняется, что они рассмотрели, но дело возбуждать не будут, потому что там разные причины. В частности, Россия вообще не признает это преступлением, поэтому они не могут расследовать отмывание денег, потому что в России не было преступления. Günwatarın berýän jogaby näme käbir? Günwatar ýurtlaryň ýa ýankyal jenaýetçilik, mali jenaýetçilik saçylan. Bir ýene YouTube ýasolyn ýa-da Aleksey Navalny aýdýar. Bir de näme jogap berýärler? Orsiýetiň ödünne diýär, şu mesele boýunça jenaýet işi gowy bolmandyr. Şoň üçin bilen bärde hiç zat edibilende bu jenaýet işi barada bir de orsiýetiň häkimiýetlerinden haýyş gelip goşmak diýip diýär, ana şonu ýaly tutary edinýärler diýär, şonu ýaly bahana. Indi bu Türkmenistanyň pullaryna gerek gelenine bu Ýewropaň, Günwataryň häkimiýetleriniň şonu ýaly jogap bermejekdigine garantiýa barmy? Garantiýa ýok. Üstesine de intiak bu zatlaryň aňyrsyna Günwataryň hem güýçleriniň, elleriniň bar bolmagy gaty ähtimal. Men şonu ýadlaçyk bolýanma. Indi aýdaly bolýa, indi şu üstaçylyk pädir uly gokturan ýagdaýynda. Buň üçin şu meselede belli bir netije gadanmak üçin uly gokturmaly. Ondan üstesine ine käbir guramalar bar. Ine şu zatlaryň üstüne açyp berjek guramalar bar, ýuridik guramalar. Öde edýän işler üçin olar şol üstaçylan pullaň şoň ýurda gaýtaryljak pullaň belli bir prosentini alyp galýarlar. Ana şu aýdaly şu barada sud höküm çykaranda Günwatarda. Şoň üstüne açan gurama, ýuridik gurama iş üçin belli bir prosentini şoňa bermek barada karar çykarýar, onuň pulam ýerine gaýtarylmaly. Indi başga toraw ýyda çykýar. Bolýa, üstaçyldy pullaň jenaýetiň üstaçyldy. Indi kim jogap berýärçiligi çekilir? Elbetde ýanky dikmeler bar şu taýda. Şol pul ýuwuşlygyny amala aşyryp oturan dikmeler, ine ýaş oglanyň atlary tutulýar da, taparaklymy getirýän materiallaryna. Öňü bilen ana şolar jenaýetçe çekilýär. Täze bu taýdaky schemalar şeýle düzülenna, o taýda Berdim Hommetow aýplap boljak etatan görnüni, onu gaty kynyn tuğ etdiler. Ol näde edýär bu schema näme üçin ýaly çylşyryny görnüş etýär. Offshorelary döredip, gad edip, ondan bir ady belli bolmadyk çinowlyklyň daxily bolmadyk bir ýaş oglonlary goýup gad edip da. Täze birden üstaçylandan ana şolary gidermek üçin edilýär da.
İstaçılma soğular peydalarını görüp oturuyorlar onun üstünde. Yöne istaçılayanlar. Ayan kıyalay şu taydaki dikmeler gider. Pulom yerine qaytarlar. Bey demek näme demek? Apul kime qaytyp barjak? Apul yine de şol ogry ana haram dağın kiýsetine barmaly. Bolýa şoň eline barar, yine de büdjete barar ýöne bu bir kiýseden beýle kiýse geçirilen ýalyna bu ediljek bolýan perspektiwedäki iş. O pul qaytarılıp barlar bolýa, ne bu taýy getirmezde başga ýerge getirer, başga ýere çykarar. Onu öňüň näde balmaly? Ana şo ulu mesele bolup dur. Ana şoňuň almak üçin diýmek geljekde şu taýda rejim çalışylmaly. Şu taýda düýüpden rejim çalışylmasa bu uglukdan öňüne alyp boljak gal. O pullar qaytarılıp baranda ýene bir keýseden beýle kiýse geçiriljek ol. Ana şoňuň almak üçin ýurdun içinden hereket gerek. Uly halkyň hereketi gerek. Sistemaň öýle düýbünden üýtdilmeli. Ola meýletiňi bilen üýtmeli. Şonu zor bilen üýtmeli. Güýjül onu üýtmeli. Gynan takda. Kanunçylyk ýollary bilen üýtdilmek şan täý gaçyp. Nähili gynaşlan bolsa biz şunu boyun almaly bolýarsa. Ana şoň üçin şoň ödem geljekde näme zerurlugyny görkezýär da şu taýda düýpli siýasy özgörüşlüğün sistemanyň çalışylmagynyň zerurlugyny görkezýär. Ya hatda şu jenaýetçilik üstaçylanyna da şu oturan haramdagy şoň süýlenem aýyrdyp bolanok. Debäbi schemalaň özi şeýle bir düzülen şu taýda gitjek, keldeti gitjekler başga adamlar. Ol hakyky jenaýetçiler giden okda şol peşgeler gidýär. Gitdi. Pulamy ýerine gaýdyp barsa ýene şo uğurlaň hakyky uğurlaň kiýsetine bar ya, şolaň eline bar ya. Olar ýene başga ýollaň üstü bilen o pul ýuguşlygyny amala aşyrjak. Ana esasy mesele, esasy kynçylyk şo taýda. Şoň üçin esasy edilmeli alada da, esasy edilmeli pikre mana şoňa gönükdirilmeli. Nädip sistemaň özüni ýitip, nädip sistemany aradan aýryp boljak. Ana men şu sorawlara jogap berip esasy gowulan sorawlara ana şoň bilen baglanyşykly boldy. Men mene jogaplam esasan ana şoňa gönükdirildi da. Geljekde de şu meseleler bolsun ya başga meseleler bilen baglanyşykly sorawlaryň ýüze çyksa, iyi berip durum, ýazyp durum. Başardymdan men jogap berjek bolarym. Eger başarmasam bileleşip şu sorawlaryň jogabyny tapjak bolar. Umumyň şu prosesiň özi möhüm proses. Şoň üçin ýöt goşundygyny goşun. Häzirlikçe, şuňlukça hoş sag bolun. Geljekde gepleşikler eşendim.